Yurdumdan Bilim Ministerliğine Türkmenistan'ı umum bilim maksatnameleri boyunca okutman usuliyetini kamilleştirmen 2028-nji ýyla çene konsepsiýasynyň tasdiqlanmagyna başlanan hoşallyk maksady geçirilip, çykyşlarda her bir güni şanly wakalar bilen dawarlanyrýan Pähim Paýhys ummany magtum bolup ragy ýylyna hormatly prezident bilen karary bilen tasdiqlanan bu möhüm resmi namanyň kabul edilmegi hakyna boýsunçly sözler aýdylyp, hormatly prezident bilen beýik başlangyjy bilen eşenip taýýarlanan täze konsepsiýa esasyny mugallimler we bilim eşgärleri okutman has amatly we ýokary netijeli innowasion tehnologiýalaryny okuw terbiýetçilik eşlerini giňden ornaşdyrarlar. Garaşy Türkmenistanyň dünýäniň bilim giňişligine sädleşikli goşuşmagy umumy bilim maksatnameleri boýunça okutman usuliýetini kämilleşdirmek arkaly ösüp gelýän ýaş nesle berilýän bilimiň hilini ýokarlandyrarlar. Bilim eşgärleri milli boýsunçymyza öwürlen merdana watançy ilhalar insan Ustad mugallim Berdimhumet Anaýewiň Melkuly Berdimhumedowyň hemde gahrman arkadamyzyň muqaddas watançylyk we insanperwerlik ýörelgelerini manasip dowam etdirip güýç gaýratlaryny okuýup zekinlerini watanymyza, halkymyza, hormatly prezidentimize wepaly ýurdumyzy gülledip ösürjek nesilleri terbiýelep ýetişdirmäge bagş etjekdiklerini hemde dörejlikli zähmet çekjekdiklerini ananyrdylar.